Açyk açyk dogry dälmi? Açyk açyk satdy, çekinmän satdy. Men bara prosto şok. Eger siz etseňiz ýa-da men etsem, başga bir aktiwistler etse, o takoý skandal bolýar, takoý şum bolýar. Ýöne adamlar munuň şu şeýle adam satýanlygyny eýýäm bilýärler. Bilip durup eýýäm kabulam edipdirler, şonda-da goldaýarlar. Meniň pikirimçe, goldaýanlaryň efirlerde, şu efirinde oturyp, henizem goldaýan adamlaryň köpüsiniň maglumaty bar şu Nuryda. Şonuň üçinem sesini çykarman otyrlar. Men-ä şeýle pikir edýän. Ýa-da jahyllykdan, näme diýýäňiz siz, nadanlykdan, bilemok. Bu bara indi ol neme prezidentleň edişi ýaly edýär-de, kompromat ýygnaýar. Hawa. Adamlar, adamlaryň şahsy maglumatyny alan bolsa häzir bar şol adamlar şuňa garşy gürläp bilmeýär. Ýaňky aýdyşyň ýaly. Sebäbi buňa garşy gürläýse, onsoň satjakda olaryň oň elinde maglumatlar bar, adamlaryň şahsy maglumatlary.